Salam mehriban dostlar, biz sizin her ýeriniňizde berk jan saglyk, ähli maşgala daşynyň üstünlikler tüýsürüp ardulap, howo ýok atdy täze rubrikamyzyň täze şaryar, täze rubrikamyzyň täze mihmany bolsa, bego ady bilen ul meşhurlygy eýe bolan meşhur aýdym şeýme, Begen Şarif, ýa-da dawara aýtdyň diýenler bar bolsa, ölçi aýtmagy haýyş etdi. Doğru. Hoş gördük. Değilsen rubrikamızda hoş gördük. Yani howo yok. Senin için kıyın olur. Başardığınca doğru cevap verecek olmalılar. Ne bileyim. Yem yok köp olacak yani o diye. Ne? Yok. Sen howo çok cevabın. Ne de howo. Tanıma sen? Sen hakikaten Begen Şarif mi? Bir. Sen öykülük mü? Ne oluyor? Sarıyla mozayla bolan ne var? Neme de? Qatar öykülük däl ýöne. Çok geçen ýagdaýa bagly. Gaharyn getirmek ansat mı? Ben hiç bilmiş howa beretdim. Ýalňyş maýyn diýdim. Var ya. Sahnada çykyş eden var, toy konsertler, toylarda konsertler çykyş edende aýdyan aýdymy, can aýdanda, aýdyan aýdymy ýatdan çykaryp gördüm sözlerini. Bu hemmet gatnaşan toylar. Bolyp gidýär ýa. Ha, şeýle bolýar. Na. Her gatnaşan toýunda bolýarmy? Ýok. Hey bolýar. Söz berip sözüňde durmaň gördüňmi? Berekella tuwalym. Senin pikiriňizçe söýgü barmy? Şundan söýüp gördüň. Ýatdatmy. Näme? Bar. söýüp. Şundan söýüp gördüňmi? Haw. Ol öýdäkmi? O diýmek kan, ýöle deretsördi. Elbet öýdäk. Bordan da ýatdy. Öýdäkmi diýip sora bermedik bolsa, Tuğ halap etdiň gene. Durmuşumy garady jogap. Maşyny açyp galýady. Korkkan genejemde. Ýok, fiýla. Fiýlaýanmy? Fiýlaýanmy? Ya fiýlanşyk bolmady la durmuş. Fiýlaýanmy genejemde? Elbet. Söyle. Ya men bir qaraya olar genejemden hiç korkan ýeriňem ýokmy? Göde howa dele ýok galdyr bolýar. Ýadan aýdymlaňyň içinde halymyanlaňyz barmy? Haýyşlar boýunça ýerletdirýän. Siz aýdym tada başdan wagtyňyz, döreden aýdymlaňyz size üstünlik bir meşgullyk getirmedi. Aýdym tada taşlan diýen pikir boldymy sizde? Taşlaýyn Bir jogap. Ha, Pikir boldymy? Ýok. Boldy. tutan ýerlik de sebäp. Oň bir zat tutduğun şol boýup durmaklyk olmur. Geçmeýär. Muman adama geçmeýän häsiýetde ol. Şonu tutduňmy? Ondan Son siz soňra çenli gitmeliler. onu siz öýdüňizde tutan ýerlemen diýip bilýäňizmi? Tutan ýerle diýip bilerin sungat bagatynda. Tutan ýerlemisiz? Hawa. İlim pikir siz üçin wajypmy? Ýakyndan pikir siz üçin wajypmy? Siz arzuçulmy? Ähli arzularyňyzy etdiňizmi? Olar köpmü? Tuwalada. Hakyky dostluk barmy? Sizin hakyky dostuňyz barmy? Hakyky dost bolsa, umuman dostuňyzyň gatnaşan adamyň göwüne diýip gördüňizmi? Wagty boldymy? Adamyň göwüne diýen wagtyňyz ýokmy? Adama değişme äherine göwüne diýip gördüňizmi? Adama ýürütip göwüne diýip gördüňizmi? Ona dostuňyzy öz bähwediňiz üçin arlap gördüňizmi? Oň bähwedi üçin arlap gördüňmi? Görsen näle adam ekan. Bolýar. O hakda da. Tamam däle. Siz özüňizi meşhur diýäňizmi? Hiç bego diýseler ýaraýarmy size? Ona siz meşhurlygy görýäňizmi? Siz meşhurlygy görýän bolsaňyz,
umuman şu dörejilige başlayan wagtyňyzda men meşhur bolarm diýen düşünje boldymy? Şu pikir boldymy? Ol son wagt geçmek bilen geldi. Gorkkan zadyňyz barmy? Durur korkan adam ba o. Bada. Men yanlışlar ya da şol kiri. Aýtan şeýdi gaýtdy, git koysaň bolýar, soň ýene goýar. O. Dur töterden. Sonra şotan kesaýyn. Bilirsin. Boldy töterden ay. Bolýar. Gorkkan zadyňyz barmy? Samolyoda binmekden gorkanmy? Motor tutup bilýärmi? Sürýän ýöne gowsur bilenmi? Poýsur bilýärmi? Hina şükürdüm. Senin poysu yani ben iştipdim men. Ödene tekşir zaralar ya. Benim privatniktim benim. Her şeyle mi yaptı? Poy bilen bağlamış. Rahat bağlamış. Şonu producer men görteken alp barjy bolýar. Var ya. Gep etmek halaýarmy? Gepin etseler. Seni öwseler halaýarmy? Yüzüm öwseler halamy. Yani öwülseň halaýar. Bir neme var da ştaýda gysgaç dura şuň üstüne duraýar. Bir umuman durmuşda men bir şeýle maksadym boldy da won şu öz çağalama şu koglum ikirýdimma nesip bolsa şolary men näýle ýetişdiresim gelýär. Näýle adamlar bolup ýetişmek isleýär. Şolar bir arzu edilýän çağalar bolsun. Görüňde kiçikde şuny ýazak bir çağam olaýsa diýip arzu edilse, şuny ýazak bir okuwçy bolup, şuny ýaly gowy gaýda megen çağam diýip arzu edilse. Görül ýokmy? Ne diýär plan degen çağa ýalak bol lidermek isleýär. Yo begenjiň denemde umuman arzu edilýän adam bolman, gowurýan. Bu näme bolup böş diýse, gowy däl. Tuweleme. Şonçyp öwülseň elbetde gowy. Tuweleme 2 ogluň 2 gylyň we 4 çağam barmy? Hawa 4 çağam. Özüňizde halamaýan häsiýetiňiz barmy? Şo wagta. Düze çok bolamam bile. Bolana. Bolana. Daha düşüp dur diýseler anan ýara. Bir zada düşünmeseňizem, düşünýän sirany bolup gurlap gördüňizmi? Siz ýermenmi? Toýdan soň gelip ýemýärmi? Nakar ýeýmärmi? Toý wagty bitýärmi? İşte görämi? Ýeňil kyn görýän adam näme diýsene? Mantına akarım, gowerýärmi? Onu toýda da ýa bar ýan. Çyrada ýan ýa-da bizim ýejek wagtym var. Anarda gurlap oturýan. Kina zere duftur. O mantinan ime qina o. Elvelime, mantin elvelime oran adam. Ay daha näme onu bir kodok durýan bir hilla onu taşdy ora zere ýana men näde diýen adamlar heýdem ýalap. Elit nifra uçağız sen. Onu süreç bir gutlu aydın sigel hedilem bolýar no. Kapşon. Çara hedilet mantiyana. Kapşon kurlardan däl. Onu iyi bilmedik günüm. Öýda ka SMS ýaly jaňa diýen mantyjyk goýsana diýip. Ördük kayagyny öýärmi? Ay rawol. Şu sonra berlensen taýyny görüpmidin? Yok bay ben mara. Turdum ýer, ben şuny ýerden näme wagt? Turdum ene jaňa ýa. Rahman dostyp jaňa ýa. Özüm elimde de bir elimde kofe oýaly okuly. Ay ýerden turup itdenmesine diýen studiýa girmeden. Itdenmeň ýanyna kofe şotyn jaňa ýa. O dost gowmy diýsem olam alyp ördük 5 aýak diýdim. Bir rahat diýdi o meni taýyn näme kelle oýan ýetýän. Oýurtdy böyle. Krekdir ýa-da näme süp ýa bu jedel edip oturmy ýa. Ay soňra gagarym ýer bolýar, näme prokort çok bolýan parady. Bu näme bollaý dost diýdim. Onu ýaşada gülşip goýdular. Düşünmedim. O soň bir sagatdan soň jaňelli dost ýaňy. Ýaşy şowdum, beýle. Bolýarlar diýdim menem näme aklym ýitgaýdym ka diýip. Ne Rahman dost diýdiňiz da? Şeýit ýa-da durmy telefonunuzda. Bu telefonum var men kun molla. Gelme kontaktlar ýöre da. Onu gatnaşan adamlaryň içinde halamaýanyňyz barmy? Halamasam gatnaşamam. Eger. Şeýle. Gatnaşan adamlaryň içinde halamaýanyňyz ýok. Ýok.
Halamadan gat. Umuman ada kana halamayan adamız barmy? Türkmen estradamyň içinde. Hemme aýdymçylar, hemme soňa dişkan oýan da. Eden işine de ökünüp gördüňizmi? Bolýa. Uqsuzlyk sizi köteýärmi? Uqsuzlykdan kötenýärmi? Şu wada okuýňyz gelýärmi? Ana ýatyňyza berki diýip okuýňyz gelýär şu wada. Yok, bırak gelen o oyun ya. Bolýa. Oýan ýaly var. Beýdi. Saat fikir oýun bolýa. Umuman yatmagy gowurýaňyzmy? Onda siz yaltamy? İşeňirmi? Onu işeňir bolsaňa da ada kana umuman dinleýijiden de täzelikler bilen begenlerme gowurýaň. Goloýda täzelikler barmy? Onu gelin şunu durup geçip hareket etmeye çalışıyorum. Bunu latteyen adam içeriye alıp. Siz halife görenmi? Halifeňiz bar. Ol aýdym aýtmakdamy ýa-da saçylmak? Aýdym aýtmakdamy? Halifeňiz. Saz ýa-da Hatta aýdym aýtmama, garşam bolýar. Diňe saz öğretmekde saçylmak halifeňiz bolýar. Siz özüňiz umman halife göreňiz bilmeli, görmeli, öwrenmeli, okumaly kitap okuýaňyzmy? Köp okuýaňyzmy? Özüňize gerekli maglumat almak üçin okuýaňyz. Bolýar. Sizin pikiriňizçe durmuşda pul wajypmy? Gerek bolýar da. Wajypmy? Hemme pul bilen çözülen nokta. Şuna ikisini hem şey görkod aýmasam. Hemme pul bilen çözülen nokta. Onda siz üçin pul wajypmy? Seret hemme da pul çarşyp görsem bolany. Ana şonnaly wajyp däl. Emma bir has pul gerek yer bolýar da. Masal üçin oguljum kaka maňa plan maşina alyp beräý diýip ol gününe görkezýär da şondy. Şunu alyp berdi. Yo, ça oýnaýan maşin purdy ile beýle gowken özüm oýnadym laý bilen. Hiç gün ýokdam diýip turlap özüm oýnadym. Ana şonu ýaly wajyp. Çağan isleýär da sewer. Şowa egerde şo ýok bolsa, çağamy alyp berip bilmedim diýip men edi daşyma çykarmasam hem gynanjym içimde bolardy. Şonu ýaly ýerde wajyp. Öýde işikli bolmak wajyp. Bir maşgalaňy çağalaňy bir geyindirmek, eklemek de umuman wajyp zatlar. Haýwanlar halýarmy? Hemme haýwanlar. Möýe haýwanam däl bolýan bana. Ol haýwanam däl mörmejek. Ona möýden gorkýaňyz da. Gorkamagam da bar bir şey diýip. Ýylandan gorkanda. Ýylandan hem gorkamam. Gorkanda. Ay ýylan bilen uruşmam gördüm da. Umuman şu mörmejek haýwanlardan käm gorky ýok mende. Çağırdan Bir sonra. uzak ýola diýer sapady buraya çykaňyzda ýitip gördüňizmi? Ýitip gördümmi? Ben bilemem. Ýitip gördüm kazan. Ýitilip tapylar näme? Ýitilip tapylar näme? Ýitilip tapylar näme? Ýok ýadım şonu. Onda durmuşda ýitip gördüňizmi? Durmuşda ýitip görülen ýerler bar. Onda Ýygyň tap. Ýöne derew ýygyňa dolanıp ýetişdik. Hudaý şükür. şonu ýygyňa dolan. Näle bol ýitmek diýip men aýdaý nädir? Ýitip bir durmuşda ağlaşyp o därlänim ýanyňy hereket etdim diýmek, uza şonu duýmaklygam ýitmeklik de. Şonu ýaly bolan ýagdaý boldy. Ana şu ýagdaýda özüňiz
şu yolla dolanyp geldiňizmi? Elbetde. Ya bir İň gowsy da şol hiç kim daşyndan görmäkä özüň dolanyp gelmez iň gowsy. Emma daşyndan görülse eýem iziňe dolanmagam kym bolýar, ol köprak prosent köpellik bolýar. Ona ruhdan düşen wagtyňyz bolupdy da. Şonna sizi gollan adam badymy? Ken bildirem aga ýa. Yok Ýokdy da ýakynlaňa gynandyrmajak bolýar. Umuman bildirmejek bolýar da. Evet, şu wagtky ýaşyňyzda ütgöderdiňizmi? Kiçämi? Wagt ýerine 18 ýaşym bolsa diýen. Şunu ýalym pikirlem bolaýdy diýen. Başga şara hereketler ederdim diýen ýerlem bolýar da. Ondan sonra maşyna bremini bolsa arkadan ýyda giderdiňizler. Oňa. Onu şu wagtky durmuşyňyzda ütgödesiň gelýän zat barmy? Siz öýüňiz dawaçymy? Onda size bir gerek bolsa şu telefon men bolaýmyn dip dawa aýdyp almaly bolsa maksadyňyza ýetmek üçin görüşerdiňizmi? Näme manyda maksady? Maksad istene bir Bir maksad. telefon Yok telefon. Ardymyza maksada ýetmek üçin görüşerdiňiz. görüşýär, hem görüşüp gelýärse. Görüşerdiňiz. Görýän azyn. Sere şeýle boldy da. Indi näle? Ay gysgaçarak durmuşymdan aýdaýna. Gowurdum bir gyzy. Dostumyň toýuna aýdyp oturýar. Öň bolan, öň bolan. Öň dip öňüne durdup gelenje bir göre aýdyp ýa-ni. Yo, dinleşek şol bilen baglaş aýdyp bolýarmy? Ona gowurdum muny. Seretdim. Özüm hep näle inde öýlensem wagt bollaý diýip bir adamyň ýüregine goýulýan bolmaly. La ol Hudaý tarapyn. Gowurdum muny maňa beren oklarany. Muna ýanky sorunda. Ay barla beren oklarla diýip ýok diýip goýýarsam bolanokda. Gowurdum şonu. Dawat edilenrek ýerler hem bolly. Gipimi sözümi dogry düşündirilen ýerler hem bolly. Seýdip näme? Görüşip aldy. Aldım da. Hudaý şükür şuna senden barçy dawasy ýaşap. Pikirlenmen bir işi tip gördüňizmi? Ýedil çap bir ketýän da her bir işi. Ken pikirle näme näme bir etmek. Şeysem näme bor, şeysem näme bor. Onuň ölçeýän soň. Pida geljek taraby näçerek, ziyan geljek taraby näçerek. Käbir işden pida gelýär-de ziyan geljek tarap has köprak da. Onun şonu ýaly oňa ýa edem o. Yamanlyga ýaşylyk etip gördüňizmi? Ýaşylyga yamanlyk eden ýeriňiz barmy? Badraýdym ýokdur lan. Instagram hakda, Facebook hakda, Fan hakda, Reddit'de. Ömür mumani etsen. Almanım bilýärmi ha? Ay düşündürän. Sonuçta bayılı akademiden Sorgorsa taýmy goýýar. Goýýar. Şota aýtdym diýmeklik üçin ha. Siz üçin patbeşiklaryň sany wajypmy? Maňa wajyp, olaň maňa bolan hakykaty. Az bolsun, uz bolsun. Turup düşmek owurýanmy? Etalarym sevse. Ya tapawdy ýok. Yo, surata düşüp aýsy. İkinci de kolam. Öyle turup kefin burada. Turup da. Ya kefin burada iştäýmäliň. Ay edil. Oturum ulaşıp bolýar. Howo. Şunu baýdan degişkenlik bolsun niýe? Men ýekidäle kelim diýe. Men ýekidäle kelim. Şonça elim palyotda goýup burlaşýan. Gitmeşkä bolandy. Lysgançmy? Öňüňizdeki dogry bolsa da bütün sorak bilersiňizmi? Öňüňki dogry ýa şunda da bolýar, aşdy men günäkar diýip geçirip bilersiňizmi? İkisini hem diýip aýdaýyn naşoň. Sebäbi bir enata bolýar, özüňden uly bolýar. Ulyň filamak diýilýär da, doganyň bolýar. Şonda bar men günäkar diýiler. Emma başga ýagdaýlarda men onu diýmän. İki goşmak, iki köpeltmek, iki altymy? İki goşmak, iki köpeltmek, iki altymy? İki goşmak, iki köpeltmek, iki altymy? iki goşmak, iki
deňdir 4, köpeldiň 2-8 boldy. Soňra 2 goşmak 2, köpeldim 2 6 mı? 8? Yok mu o cevaptı? 6 mı? Ýok. Bolýar. Siz öz diýenni mi? Ähli babatynda. Özüňize goýuňyz ýetýärmi? Özüňize bolan ynam ulymy? Şu wagtky hünäriňizi üýtgediňizmi? Hiç ýagdaýda. Kiçilikden şu aýdyp sadece meşgul bolmagyň arzumadyňmy? İstegiň şo. Diňe şo bilen, şonçy ýürgüçip gelýär, hiç ýetmär. Sağlyň özüňe diýärmi? Sedenem özüňiz diýärmi? Diňleýän diňe özüňmi? Iň esas kulçuwaty barmydyma? Onuň üçin gaty çynyň bilen aklykdan jogap bermeňizi taýş edýän. Jogap bererdiňmi? Berem. Tabliçka. Jogap bererdiňmi? Şoň galdyrdyň hiç dimetmediler. Şu beren sowallamadan içinde Şu andyşdyňmy? beren sowallamadan ähretine çyndan jogap berdiňizmi? Ýok diýdiňiz da. Ha, o diýdi. Ýeri bolýar. Köp sag bolun. Pikiriňiz. Şu taýna rubrikamyz umuman goňuňyzy yaradymy? Elbetde ýarady, bir ýyly duýdansy bolýar. Isim vardy wedýän. Boldy. Saňa isim vardy wedýän köp sag bol. Bega gelen üçin köp sag bolun. Tomça denler her ýerine de berip şartlar wedýär. Jaňa sag bolun. Özüň boran, mehribanyň boran. Ýene täze sanamyda goşançak hoş batdyňyz.